فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. Pes eger şolar yine seni tekzip edip seni yalancı diýseler, pes sen aýt, siziň Perwerdigaryňyz nihayetde uly rahmetiň eýesidir. O Hudaýyň azaby günahkar kowmdan red edilmez. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. Müşrikler aýdarlar, eger Huda istesedi biziň müşrik bolmasyzlygymyzy, onda biz müşrik bolmazdyk. We biziň atalarymyz da müşrik bolmazdylar. O bir şeyni haram etmezdik. Pes bu zatlar Hudaňyň razy bolýan zatlardyr diýip aýdarlar. Şolar şu taryga peýgamberlere yalan aýdyşlary ýaly olardan ozalkylar da peýgamberlerine yalançy diýdiler. Ta biziň şolara nazil eden azabymyzy dağıtdylar. Ey Muhammed, sen şolara aýt, aya siziň ýanyňyzda ilm we delil barmydyr aýtýan zadyňyzyň dogrulygyna? Pes eger bar bolsa, şonu maňa aşkar etip kökediň. Pes sizde ilim ýokdur, delil de ýokdur. Siz faqat batyl gumanyňyza taby bolýandyrsynız. Sizler hiç zat däldirsiňiz, meger Hudaýa ýalany nisbet berip, Hudaýyň aýtmadyk zatlaryny aýtdy diýip töhmet etýäňiz. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. Pes Allah tebarek ve taala üçin kamil hücceti delil bardyr. Eger Huda istesedi, siziň hemmeňizi dogry ýola hidayet ederdi. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Sen ey Muhammed şolara aýt, siz ulamalaryňyzy we başlyklaryňyzy getirin, ki şahit bolsunlar. Allah tebarek ve taala şunu haram etdi diýip. Pes eger şolar gelip şahit bolsalar, sen olara tasdiq etme, olaryň kefini muteber bilme we biziň ayatlarymyzy yalandyr diýip aýtýanlaryna taby bolma we ahirete imanlary ýoklary taby bolma. We şolar Hudaýa başga bir zatny beraber etýändirler. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Ey Muhammed, sen aýt, gelin men size Perwerdigaryňyzyň näme zatlaryny haram edipdir, okyp eşitdireýin. Hudaýa bir zatny şerik tutunmaň we ata-eneleriňize ihsan edin, ýani şolara bir ihtiramlyk etmäň we ewladyňyzy fagyrlykdan gorkup öldürmäň. Size we ewladyňyza rızk berýän mendir. Ewladyň rızky biziň boýnumyzdadyr. We zenaga ýakyn barmaň, zenany aşkar da etmäň we mahfi da etmäň. We bir insany nahakdan öldürmäň
meger hak bilen bolsa. Şu mezkur bolan 5 zat bilen Allah tebarek ve taala size sifariş berip hükmedendir. Şayet siz ahredip düşünerlerdir.